Mergen ağa. Edem oğlanlar gelinlerle maslahatlaşıp anın dünyayla soň jöňem Hudaýdan oğul altyp bilip berenmeden soň adyna Zumamrak goýaýdy. Çöweleme. Adyny ýa bolsun, bolaýypdyr. Muradyňyzyň hem hasyl bolmagy bolsun. Ony. Adana maýtralip hümmet ağaň elinden oğlany ýereýin. Gatwy edipsiňiz. Adan näçe týid okulda şonça da gowy. Adanyň Hudaýyň birligi, Muhammed peýgamberimiziň bolsa oň iň ýagşy görýän peýgamberdigi. Her birimiziň hem oň bennetligimiz, sygynmalygymyz bar aýdylýar. Ola. Ata-babalarymyz çağa terbiyesine görän uly ähmiýet berdi. Şeýle bir tymsal aýdylýar. Bir benne her wagtyr bir tulum toşap satar eken.